Salam, hormatly, gyzykly kanalyň agzalary we mehmanlary. Gowmasyňyz. Gyzykly kanala hoş geldiňiz. Hemişeki bolşýaly, bugün hem men siziň bilen örän gyzykly we peýdaly maglumatlary paýlaşaryn. Şuňky mowzumyza geçmezden öň men sizden şu kanala agza bolup like basmaňyzy we bolsa bir sany tesbir ýazmaňyzy uly haýyş edip soraýaryn. Ondan näme? Kanala agza bolup like basan bolsaňyz we şu videony tomaşa edip bolandan soň tesbir ýazmaňa taýýar bolsaňyz, geliňizni şu günkü günüň videosyna başlaýyn. Bugünkü videomuz pul gazanmak hakynda bolar. Halal ýol bilen aňsat we çalt uly mukdardaky pul gazanmak her kimiň arzuwydyr. We beýle arzu etmekde hiç hili aýyp ýa-da bir ýalňyşlyk ýokdur. Sebäbi her kimiň öz maşgalasy, bala çagasy we yeterli derejede aladasy bardyr. We şol aladylary ýeňilleşdirmek üçin bolsa, elbetde pul gerek. Hemde näçe kän bolsa, şonça da gowy. Bu videoda men size uly mukdardaky puly halal ýol bilen gysga wagtda gazanmagyň ýollaryny aýdyp berjek. We siz de öz gedeňizde şeýle gyzykly hemde peýdaly maglumatlaryň gelmesiniň dowam etmegini isleýän bolsaňyz, şu kanala agza bolup like basarsyňyz diýip umyt edýärin. Bilýän, şu ýerde köpüňiziň aklyňyza uly mukdardaky puly beýle çalt gazanyp bolýan bolsa, näme üçin ilki bilen özüň gazanmadyň diýen pikir gelenler. We meniň jogabym hem men şol maglumatlary aldygym, desine şol uly mukdardaky pullary gazanmaga taýýarlanyp başladym. We şol bir wagtda da siziň bilen hem paýlaşmak isledim. Sebäbi ilim günüm bolmasa, aýym günüm dogmasyn diýilýär. Men bu maglumatlary diňe men bilsem boldy. Gazansam gazanmasam hiç kime aýtman gezjek diýmän. Ähli türkmenler bilen paýlaşmagy makul bildim. Sebäbi kim biler? Belki de başarjan ýaşlarymyz, ýaşullarymyz, uly kiçi her kim bu puly aňsatlyk bilen gazanyp biler. Goý kim gazansa şonuňky bolsun. Şu ýerde belläp geçilmesi gerek bolan wajyp zat bardyr. Ol hem aňsat diýsem ýöne baryp alyp gaýdy bermelidir diýip düşünmek ýalňyşdyr. Pul gazanmak üçin aklyň ulanmak we başarjylygyny görkezmek gerek boljakdyr. Eger şolar bar bolsa, onda işiň şowna. Geliňizni şol uly mukdardaky pul gazanmagyň ýollaryny öğreneliň. Birincisi Millennium Prize Problems ýa-da rusça ady Zadachi Tysjiletye. Ady bilen belli bolan 6 sany çözülmese iň kyn bolan matematiki meseleler. İlk başta bütün dünyadaky matematikada iň ýokary derejä ýeten ilim adamlarynyň bir näçe separ öz aralarynda çözmäge synanyşdygy bu meseleler näçe synanyşlarda çözmek başartmandyr. Soňra 2000-nji ýylda Amerikadaky Clay Mathematics Institute şol meseleleriň her birine 1 milyon Amerikan dollaryny berjekdigini elan etdi. Yani eger siz matematikany gowy bilýän bolsaňyz we şol matematiki meseleleri çözüp bilseňiz, size $1 milyon pul verirler. Bu demek
Eger siz galan şol 6 meselenin 6'syny da çözseňiz, size 6 milyon Amerikan dollaryny berjekdirler. Finanşmak isleýän ildeşlerimiz bar bolsa, üstünlük arzu edýän. İkincisi, eger sizin binalaryň dizaynını taýýarlamakdan başyňyz çykýan bolsa we öň hiç ýerde görülmedik özüňiziň oýlap tapan täze, ekologiki we ykdysady taýdan amatly jaý dizaynynız bar bolsa, siz World Habitat Awards adly ýarşa gatnaşyp 10.000 İngiliz poundy bayragyny gazanyp bilersiňiz. Eger gatnaşmak isleýän ildeşlerimiz bar bolsa, üstünlük arzu edýän. Üçüncüsü, bilişimiz ýaly dünýädäki adam sany her ýyl artýar we gelecekde beýle uly mukdardaky adamlary iýmit bilen öpçül etmek bu mesele bolup biler diýen çaklamalar hem bar. Şol sebäple de her ýyl bütün dünýä banklarynyň kömegi bilen Thought for Food Challenge geçirilýär. Ve şol ýarşa gatnaşyjylar tehnologiki we oba hojalygyna amatly azyk önümlerini öndürmek ýollaryny tapýarlar. Ve yeňici bolan 30.000 Amerikan dollaryny gazanýar. Dördüncüsü, eger sizin teknologiýadan başyňyz çykýan bolsa we Nokia'nın öndürýän teknologiýasy üçin täze programmalary taýýarlap bilseňiz, Nokia Open Innovation Challenge gatnaşyp $175.000 bayragy gazanmak şansyna eýe bolup bilersiňiz. Bugünkü videomyzyň iň soňky pul gazanmak ýollarynyň birisi de Worsed'in televizionyasynda oýnalýan oýun bolan "Что, где, когда"dır. Ýady bolmasa, Pole Çudes. Siz şol programmalara jogabynyň tapylmasy kyn bolan soraglary ýazyp bilseňiz we siziň ýazan soragyňyza jogap berip bilmeseler, bu möçberde pul gazanmak şansyňyz bolup biler. Ha dostlar, şunun bilen şu günkü videomyzyň hem soňuna geldik. Eger şu video göňüňizden turan bolsa, agza bolup like basarsyňyz diýip umyt edýärin. Siziň bilen indiki videolarda görüşýänçek hoş, sag bolun.